Salam watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Salam Sapar aga, gowumy ýagdaýlaryňyz? Salam Ogulnur, gowumysyň? Barmysyň? Buýur Ogulnur. Şükür. Köpden bäri, köpden bäri ikimiz ekrana çykamzok. Aý hawa. Birazjyk e, saglyklaram neme etjek bolýa. Ha, o grip, o hemme kişä degdi, menem geçirdim. Hawa. Geçmiş, geçmiş olsun diýerlermi türkler? Hawa. O duşmanlarym, duşmanlarym begenip oturmasyn, bula öldi diýip. Ýok, men diri. Aý, näme? Iň soň hemmämiz ölmeliris, ýöne ölmejek-ä borus. Näme? Hawa. Buýur Olýa, bu nämäň gürrüňini edeli? Onda bu gün näme hakda gürrüň edeliň? Ine şu ýaňy bir watandaşymyz bilen gürleşdim. Şol Türkmenistandan Türkmenistandan şoň öýündäkilere jaň edip gizli nomerden ýaňky bloklanan görünmeýär-de, bloklanan nomerde jaň etseň telefonyň ýörite funksiýasy bar. Telefonyň görünmez ýaly edip jaň edip bolýar-da. Şo funksiýadan jaň edýär. Men plany plany organ işgäri bolmaly özi. Şeýdip ilaty gorkuzyp ýörler. Sapar aga. Indi olara Näme soraýarlar? Jaň edip bir zat soraýandyrlar. Hä, soraýan zady, ana siziň ejeňmi ýa gaýyneneňmi kim türkde ýaşaýar? O näçe ýyl bäri ýaşaýar, näme iş edýär şo taýda diýip soraýarmyşyn. 60 näçe ýaşly adam näme iş edýär şo taýda diýip soraýarmyş-da. Indi ýaşy pensiýa ýaşyndaky aýal maşgala. Emma berilýän soragyň özi bir ýerliksiz sorag. Aýda size näçe manat pul ugradýar diýip soraýarmyşyn. Oň aýlygy hasaplamak, oň gazanýan gazanjyny hasaplamak şol pagon göterýän adamlara galdymyka? Men şoňa düşünmedim. Hawa, onnoňam görünmeýän nomerden jaň edibem indi özüniň gorkýandygyny görkezýär-de şu taýda. Şoňa gülkim tutdy. Näme üçin sen organ işgäri bolsaň, prokuraturadan bolsaň ýa MHM-den bolsaň sen nämeden gorkýaň? Sen näme üçin halkdan gorkýaň nomeryňy görkezmäge? Nomeryňy görkezmäge öz liçnyý telefonyňdan aýlamagyňa haky ýok birinjiden-ä. Sen özüň edaraňda, öz kabinetiňde telefonlar bar, edara telefonlary bar, şondan aýlamaly. Ondan aýlasa-da islendik nomerde görkezýär nomery. Näme üçin o nomerdi gizläp, öz nomeryndan neme görünmeýän nomerden aýlaýarlar? Bularda näme gorky döreýärmika? Näme waka? Men şondan düşünmedim. Sen edýän işiň dogry bolsa, seniň alyp barýan e, pozisiýaň dogry bolsa, berýän soraglaryň dogry bolsa, kanuna laýyk gelýän bolsa, sen näme üçin adyňy, familiýaňy gizleýäň? Sen näme üçin kabinetiň nirededigini gizleýäň? Sen näme üçin telefon nomeryňy gizleýäň? Ýa adresiňi aýdaňok. Adamlar gel gelmeli bolsa, bir iş eden bolsa, jenaýat iş eden bolsa, onda hawa gelýär, jenaýatyny dokazat edilenden soň tussag edilýär. Ýa-da öňürti şoň podozrewat edilýän bolsa, diýmek saňa poweska gelmeli. Ýörite peçatly zatly poweska gelmeli. O poweskanyň ýüzünde-de ýazgy doly ýazylmaly. Siz planyw plany planjy çisloda plan sagat planda plan kabinete plan adresdäki planyw planyň ýanyna gelmeli diýip. Dogry dälmi meň diýýänim? Neme dogry dogry ýöne ýaňky doly aýtmadyň demek ýaňky her bir zadyň bir etikasy bardyr. Niräk jaň edeňde niräk jaň edeňde kim edende-de ol orun bolsun ýa ýöne bolsun men planyw plany. Orgunyň işgäri bolsa men plany plany plan ýeriň plan wekili plan işde maýor leýtenant ýa ýene bir zat şondan. Bu bu bir etika. Bu ýöne bu ynsanlyk nemesi özem hökmany. O bir neme ikinji bular ýalak zady sen kim bolaňda-da hukukan soramaly hakyň ýokdur. Bir adamyň şahsy bilgilerini soramaga hiç kimiň nemesi ýok. Ha, oň soramagy üçin suduň kanuny nemesi, reşeniýesi zady bolansoň, sen tüýt edilýän bolsaň, derňew edilýän bolsa, olar ýalak nemede bolup biler, oňa-da giden bir prosedura bar, oň ýetmek üçin. Bir elementar zatlar bu zatlar. Ýöne ýa diýýän zatlaň bar. Näçe aýlyk alýar, nirde işleýär, näme etýär. Ol şahsy nemeler ony soramaly haky ýok ol adamyň. Özüm kimdigini hem aýtmaýan bolsa, ol tem bolýar neme. Ol aňyrsynda telefonyň aňyrsynda bir şarlatan barmy, bir aferist barmy? Ýa o ertir o gelip soýjakmy, näme etjekmi? O zatlar belli däl. Şoň üçin ýa şu etikalar bolmaly diýilýän demäň sebäpleri şol. Sebäbi sen özüňi predstawit edýäň. Ha, o predstawit edende-de ol telefonda neme edilýän däl. Telefonyň aňyrsyndaky adam özüne näme diýenine gelişenok. Sen seredip bileňok, barlap bileňok. Oňa nomeram gizli nomer bolsa, ol ullakan bir jenaýat. Bu nemeler ýa türkmeniň ýagdaýy bir tüýtlük kyn. Biz bu kiçijik nemelere üns bersek, uly esasy zatlara wagtymyz ýetmez, nemämiz hem ýetmez, Olýa Çaryýewna. Ine, men bir saňa bir gizli zat aýdaýyn, aramyzda galsyn. Owo, ne ekrandan gizli zat aýdýan. Ne daşynda indi uly adamlar hiç, bulaň şu durmuşa belki sebäpleri bardyr. Men onam bilemzok. Ýöne şeý diýeli, ýöne daşyna çykan adamlaň çagasy bar. Oňam sany meň çak edişim boýunça bir 60-70 müň çaga, 18 ýaşyna çenli ýetmedik, kämillik ýaşyna ýetmedik çaga bar daşynda. Olaňam minimum, ol ýöne men resmi nemelerden alýan-da. Ýöne bu näresmisi oňa 5 etsem, 6 etsem, 3 etsem ony bilemok men. Ýöne hiç bir pretenziýa bolmaz ýalak diýip şu minimal nemäni alýan-da. Ol 50 müň, 60 müň, 70 müň bir az sifr däl-de. Çaga şolarda hiç bir günä ýok-da. Şo çagalaň aladasynam enesi atasam etmeli elbetde, hökman etmeli. Ýöne döwlet hem etmeli-de. O döwletiň gelejegi-de. Indi şo çagalaň ine bir gizli zat aýdaýyn Olýa. O enesiniň atasynyň dokumenti bolmansoň olaňam dokumenti ýok. Indi olar bir käbir nemeler şertler bilen okuw zada bir myhman ýalak gidip gelip bilýär. Ol ýöne ne ewrak, ne neme, ýa şuny gutardy, okady, näme etdi diýip bir resmi neme berip bilenok. Sebäbi elinde dokumenti ýok. Olar indi şu nemäň ýesiri. Indi meň isleýän nemäm indi adam bolup bar şol çagalary yzyna alma niýetem bolmasyn. Enesini atasynam yzyna alma niýetleri ýok diýeli. Ýöne bu zatlaň sebäplerini sorasym gelýär-de. Näme üçin şol ene-atalaryna Türkmenistana yza yzyna kabul edenoklar? O bir mesele. Ýöne düýpli mesele näme üçin şolaryň elinde pasport ýok? Näme üçin şo pasporty ilçihanalar çykaryp bilenok? Bu bir Bu bir sebäbi bolmaly. Çözülmeýän mesele däl, sebäbi gaty kiçi mesele-de. Ýöne e, bolanok diýmek bu bir sebäbi bolmaly. Näme, men bilesim gelýäni şo sebäp. Ýöne buny men Berdimuhamedowdan ýeke ondan islämogam. Türkmen döwleti ýa hökümeti bir Berdimuhamedowdan ybarat däl-de. O döwletiň giden döwlet institutlary bar. O käbirleri şu meselä gönden-göni jogapkär. Daşary işler ministri diýen ýaly. Ýa-da içeri işler ministriniň nemesi bar. Pasport stollar zatlary bar. Ondan ýurduň daşynda, bara içindäkiler daşyndaky ýagdaýyny bilemzok diýýärler. Daşynda 50-60 döwletde Türkmenistanyň ilçihanasy bar. Şeýlemi? Oň içinde-de azyndan on-on bäş hersinde adam işleýär-de. Özem hemmejesiniňem bilimi ýokary, sowady ýokary, düşünjesem ýokary bolmaly diýip düşünýän-de. Onnoň halkara guramalarynda işleýän biziň türkmen wekillerimiz bar-da. Onda bardyr. Ýene-de şoňa meňzeş nemelerde birden, ikiden, bäşden, üçden. Mysal üçin, Amerikada Türkmenistana degişli näçe sany gurama bar? Ýagny näçe adam işleýär? Ilçihanasyndan tutdan. Ine, şolar akyly ýa-da wyždany ýa-da aňy ýa-da başga bir nemeleri şo çagalar nemesine oýananok-da. Sen bu taýda biz 50-60 müň çagaň alan nemesini etýäs-de gürrüňi. Ýöne 5 sany, 2 sany bir çagada adam bar. Şoň üçin hem dünýä aýaga galyp bilýär. Şolardan, olar hökman bermeli diýibem aýdamok. Ýöne şu meselä, şular ýalak sebäbi bar diýip bir bir ýerde köpçülige ýetirmesi gerekdi. Şony näme üçin edenoklar? Millet bolup. Ine, şu kynçylyk bar. Çözülmesi şu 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 meseleler boýunça şu wagt mümkin däl. Ýa-da şul adamlar, şul adamlar şuny islänok. Onuň sebäplerim şunalak diýip, bunu bir bir düşündirmeli. Bunu daşyndaky şu görüp görüp ýören adamlar talap etmeli diýilýär-de. Hawa, olar talap etmeli. Sebäbi şo çaga çagany dünýä indirýänler bardyr, ene atasy. O çagany ýapmakanlar şol ýaly kynçylygynyň bardygyny bilip, o zatlary ýetmeli däldi. Çagada sebäbi günä ýok. Yani bu tebigatyň bir nemesi. Indi bu bir yzarlaýan ol bu bir gaty bir nemesi bar da. Nemeden görýärler de. Berdimuhamedow diýýärler, neme diýýärler ol giden 4-500 belki de 1000 döwlet görevlisi bar. Şuňa jogap berjek ýa-da jogap bermeli. Iň bolmanda sebäplerini gündeme çykarjak. Mejlisinden tutdanyn halk maslahatyna çenli. O kabinet ministrinden tutdanyn ýa-da näme diýär şu daşary ýurtlary kowalap Migrasionny služba. Migrasionny službalary. O ne? Şu çagalaň hatyrasyny men ol enesini atasyny hiç demäme de alamok-da. Ýa sesini çykarmaýan bolsalar, diýmek nemesi bardyr, sebäbi bardyr diýip düşüneli. Ýöne çagada neme ýok. Men şolaryň hiç zat watan nemesi illeşi diýäýmese. Men nemäme eme ben sesini çykarman oturyp bilemok-da. Ujdan rahat goýanok. Näme üçin sorag berýän? Men enesi atasy barada gürrüňem edemok. Sowady ýetýän däldir. Başga bir sebäpler bardyr. O zatlar bilen hem işim ýok. Men şulaň Türkmenistana şulary almasynyň tarapdaram däl. Almasynlar. Sebäbini aýtsynlar. O bir onda enesiniň atasynyň pasporty bolmasa çagasynyň kim bolmajagyny buňa da bilmek üçin ullakan akyl gerek däl. Ýöne enesiniň atasynyň pasporty bolmasa şu çagalaryň güni bolmajagy olaryň ýesir. O adam ýalak ýaşan olaryň psihikasyna günde täsir edýän orta ýüze çykýar-da. Sen eneň ataň howada bolar dadyn, çaga ýerde ýaşar. Günde stres o. Şol adamlar nädip ýetişmeli? Defektli ýetişmeli. O. Biri psihik tarapdan, beýleki saglyk tarapdan, ýene bir başga tarapdan. Ine şu çagalaň hatyrasyna bolýar. Bu adamlar näme etmelem bolsa etmeli. Sebäbi olarda günä ýokdy. Çözmemezlige-de hiç nemeleri ýok. O biz çözem diýip duramzok, şuň sebäbini aýtsynlar. O näme üçin şunça millet ýurduň daşynda o oňa-da hiç kim eýe çykyp ol ýaňky daşary işlerdäki neme daşary ýurtdaky ilçihanalar olaryň funksiýasy näme, maksatlary näme, edýän işleri näme? Şuny görüp bilmeýän bolsa, ine bizem aýdyp otyrys, bilemzok diýer ýalak ýagdaýa gelmez diýip aýdýarlar. Biz şuňa diýende, şulara şuny aýtdyrmaly. Baryp gerek bolsa gapylaryny depmeli. Näme etmeli bolsa etmeli, ýöne çagalaň hatyrasyna şu meseläni çözdürmeli. Bolmasa-da bularam gapylaryny ýapsyn, özlerem ýok bolup gitsinler. Hökümetiň içindäki hökümet şonda. Özem bulara bahana goýmaz ýaly şol sebäp şu çaga. Sebäbi men 50-60 müň diýdim-de, ol 100 müňdenem geçmeli, resmi däl nemeler bilen hasaplaňda. 2 million halk gezip ýör daşynda. Bolýar. Az zat däl. Arkasynda Orsýet duran bolaýmasyn Sapar aga? Da, menem şol rugsat bermeýän bolmagy mümkin-dä. Gerek däl bize şo gazy nebti ýeterlik adam sanam gerek däl bize artykmaç agyz olaram eklemeli bor nämä gerek diýendir pensiýasynam ýuwaş ýuwaş kes diýendir daşary ýurtda gazanyp oturan bolsa hawa bizem diýer ýurduň içindäkä diýip bilerler diýsinler şeýle bolmagy mümkin başly ýöne daşynda biziň ýa ilçihanalarymyz bar Olara da ýa şeýdiň diýen däldir. Bu bir sebäbini aýdyp bilýändir. Elinden gelmese-de, bu meseläni men çözemok diýer-de. Ýöne ony düşünmek bilen garşylap biler. Owa sen çözeňok. Ýöne şu sebäplerini sen halka düşündirmeli. Diýdi ilçihana bar boldy, şo taýda-da 5-10 sany başgaly iň azyndan bardyr. Belki-de ondanam kän. Kän, kän. No. Ben ýöne indi bir 50-60 döwlet alýan-da. Hmm. Dogry. Biziň ýaňky mesele goýmaly zatlarymyzyň düýbi şomukan diýende. Bular başga zatlar bilen meşgul bolýar-da. Şu zatlary näme etmejek bolup, biriniň gapysyny kakyp, ýa-da telefon edip Eneň, ataň, hossarlaryň nirde işleýär, näçe gazanýar? Diýip ýörmänler, şu meseleler bilen meşgul bolsalar bolmaýarmy bolýar? Hmm. Şu wagt bir zat ýadyma düşdi-de. Sapar aga. Aýdyber, aýdyber ony. Ine şu Orsýede, Orsýede agzadym welin bir zat ýadyma düşdi. Şu Orsýediň neme şu soňky tapýan oýunlaryny oturyp haýran galýaň-da. Indi kim hiç kimi kemsidesimem gelenok ýöne adam şu derejede neme bolsa Ýaňky baryp ýatan ýalançy, kezzap. Aý, şu näme diýseň, at daksaň dakyp bolýan eken-dä, gelişýän-ä şo şolara, orslara, ine, Orsýet, Rossiýa gelişýär-de şol. Belli bir içinde milletini saýlamok. Umumy aýdýanda, şo ýokarky wezipe eýeleýän nemelerine, çinowniklerine, durşuna wlast eýelenen korrumpirowanyý wlast da welin Şonuň şu wagtky täze tapýan taktikasyny, uruşda tapýan taktikasyny ine haýran galýan. Indi diýä bulaň aýaklary bişen towuk ýaly şu Ýewropa nemeden, Zapatdan geljek, e, Amerikadan geljek nemeleri, e, tanklary, ýaraglary, ýaňky e, neme beýleki zenitni raketa barmy atlaryny doly biljekde Abrams diýe ýene diýe Leopard diýe tanklaryň atlary. Indi şony neme şony diýe baýrak goýupdyr indi. Forest diýip neme ýaňky bir platformada ýaňky onlaýn platformada ýazylypdyr-da neme diýe. Ýaňky Iş adamlary baýrak goýýan bolmaly. Baýrak goýýar indi şo tanklaň birini urup bilseňiz 72 müň dollar berjek. Uçup barýan ýaňky nemeler bar, bez bezplotnikleri urup bilseňiz 216 müň diýýär. Dollarda. Birisini urup bilseň 216 müň dollar diýýär. Indi indi baýrak goýup o taýda sestizaniýa edip ýaryş edip ýörlermi, nämemi? Hä, tanky uran, tanky urana diýýär-de, şeýle. Hawa, şo urup urubilseň, näme bile urubilseň, öz urulýan oňam ýaraglary bardyr oňa garşy. PVO diýýär, ýene diýýär, ol tanklara garşy özüniň ýaraglary bardyr. Şolar bilen kim urup bilse diýýär, priz goýýar, ýaňky baýrak bolýar türkmençesi. Baýrak berjek diýýär. Şeýdip ýazyp. Tank, tank diýende Men şuny bar, Baý Sapar aga sözüňiz agzyňyzda häzir men şony ýörite ekrana goýup bereýin. Şeýlemi? Gaty gowy. Öz gulagyňyz bilen diňlärsiňiz. Men ony goýýançaň men gürrüň edibereýin. Ýa tank diýende tankyň ekipažy bolýar-da. 4 adam, käbirinde 6 adam bolýar-da. Hawa. Ondan şo şo adamlaryň kellesem şoň ýaňky bahaň içine girýär-de. Hawa, hawa. Şo adamlaryň kellesem şo bahaň içine, şoň içinde näçe adam bar bolsa, şoň içine girýär. Sesini açyp bilýäňmi? Hawa. О том, что происходит под Угледаром, Евгений Назаренко, пресс-офицер 68-й отдельной бригады украинской армии, был гостем нашего эфира буквально того, как у них стали истощаться ресурсы, эти, эти Häzir birje sekunt düşüreyim. Истощение ресурсов не позволит там им воевать и планировать операции, как они умеют. Великобритании Борис Джонсон заявил, что президент России Владимир Путин угрожал ему ракетным ударом накануне вторжения в Украину. Об этом политик рассказал в документальном фильме «Путин против Запада», который сегодня выйдет в эфире BBC. По словам Джонсона, разговор, который... Aýdybersin, aýdybersin, şu taýdan yzyndan çykar Olýa. Hä, süýşürjek boldum häzir birje sekunt. Men bir ýerde diňledim bunu, ýöne üns bermedim-de. Hmm. Ine şu taýdan başlaýar. Hawa. Ну а сейчас в России начали объявлять награды за подбитые танки, которые Запад, НАТО планируют поставить Украине. Компания Forest, которая специализируется на оборудовании для нефтяных скважин, написала на собственном сайте, что оценивает первый уничтоженный «Леопард» или «Абрамс» в 5 миллионов рублей, это 72 тысячи долларов, а последующие в 500 тысяч, то есть в 10 раз меньше. А за первые подбитые истребители F-15 или F-16, которые пока Украине официально никто не обещал, компания готова заплатить даже 15 миллионов рублей, 216 тысяч долларов. О том же самом написал и известный российский актер Иван Охлобыстин, который известен Ine Sapar aga. Gulagyňyza bile eşitdiňiz. Bir sany Leopard ýa Abrams tank urana 72 müň dollar berjek diýýär. Beýleki zenitni raket nemelere S-16 diýýär. Ýene diýýär, ana olar urana diýýär. 216 müň dollar diýýär. Ýaňky şo urjak diýenleriniň hem hersiniň içinde ýaňky aýdyşym ýaly ekipaž bolmaly-da. Tankyň içinde dört ýa alty nemesine bagly. Ondan beýleki uçýan nemelerde-de bar-da. Adam kellesine pul goýýarlar-da. Biz ine neme, ine gowy ideýa, şulaň ýaňky ors buny kabul ederli diýip hasap edýän bolsa, bizem ine şu çagalarymyzyň hatyrasyna, ýaňky daşynda dokumentsiz, nemesiz galan çagalaryň hatyrasyna şo taýdaky jogap berýän adamlar bar-da. Tankyň içindäkiler. Bizem ýokarsyndakyny Abramson diýip alaly. Onuň aşaklaryndaky ýaňky dronlar ýalak edip hasap edeli. Şeýdip neme goýaly, şulaň Baýrak goýalymy? Hawa, ellerine kelepçe ildirip adalata tabşyrmasy üçin, hawa, täze Türkmenistanyň ne hazynasy garantiýa edýär ýa söz berýär. Diýlen ýalak o nemäni bizem çekişmäni orta ataly, näme şolar ýalak teklip näme. Çagalaň enesi atasy şuny goldaýarlarmy ýa gollanoklarmy? Şulardanam näme isleýäs biz çagalary o ellerinde dokumentsiz kyn ýagdaýda özlerem kyn ýagdaýda. Ýöne sesleri çykanokda. Bunu talabam edenoklar. Diňe şu öljek bolanda garynlary çişip ýatyrkan waý diýýärler. Waý ýetim pul gerek. Operasiýa edýär diýip, duýgy sömürýärler-de. Ýöne ondan öňem bar-a. Öň nirdediň? Işlerem bar. Ine, şu çagalaň demesi, hatyrasy üçin. Biz şular ýalak meseläni gurujy mejlisde galdyrmalymykan diýýän. Hmm. Ondan şu daşynda işleýän ilçiler, ilçihanalar bar. O ol owadan galstuk neme gezip görmäňiz gowy. Bir watany temsil edýänsiňiz. Ýöne o watanyň problemalary bar halkynyň şular ýaly problemalar. O siz çözüp bilmeýänem bolsaňyz bunu gündeme çykarmaly. Borçlusyňyz. Ýöne watandaş hökmünde. Men men şuny ýöne bir watandaş bolup edýän dä özüm. Ýa men çagamam däl, çugamam däl. Maňa degişli ýerem ýok. Ol ýöne men wyždanym syzylýar da. Arkaýyn oturdan. Bular ýa aýlygyny gününi alyp, özüm şo halkyň, şo işleýän halkyň ýa Enem daşary ýurtda näçe gazanýar diýip telefon edip ýörenler bar. Ine şulaň gazanýan, iberýän pullarynyň hasabyna ýaşap ýörler olar. Hawa Sapar aga, edilýän zat bar-a, şolaň, şolaň, şolaň iberýän pulundan yzynda galan çagalaryny, çugalaryny gorkuzyp pagon göterýänlerem öz çagasyny ekleýär. Sebäbi indiki gezek jaň etmesin, Indiki gezek jaň etmesin ene men bereýin goýun 500 dollar bereýin goýun eltip ber şoň kabinetine-de çagyrmasyn seň telefonyňa-da jaň etmesin dynaly berip bir dynaly diýip bara türkmen owarramçyl bolýada türkmene berýändir ine 500 dollar indi gaýdyp ýaňky pagonlam hiç zat jaň edenok zat edenok ine şeýdibem pul gazanmaň bir usuly olam adam gorkuzyp şeýtýäler. Bu döwletde näme üçin gorky bar? Men şoňa düşünemok. Ýa gorky döwlet bar ýerinde gorky bolmaly däl. Ýa o döwlet ýok bolmaly. Ýa o döwletiň eýesi başga bolmaly. Ýa döwlet başgalaryň elinde bolmaly. Adamlar şol ýurduň içinde gorkup ýaşaýan bolsa, sebäbi bolmaly. Ol gorkup ýaşamazlygy üçin hem ýaňky pagonlaryň sanyny köpeldipdirler. Milisiýanyň sany 100 müňden geçýär diýýär. Gorky saljak bolup edýärler. Ol kanun işleýän ýerde 100 müňläp milisiýa nämä gerek? O adamlar onuň näme üçin gorkmaly? Kanun ony goramaly, tersine dälmi bu zat? Adamlar diýýär, pagon gör, pagonly polisiýa görseler, aýlanyp başga köçeden geçýärmişler. Gorkusyna. O näme üçin? Jogap ýokmy o? Şu pagon göterýänler 100 müňden hem geçdi diýýäňiz. Nämäni goraýar olar? Kimi goraýar olar? Kimden goraýar? Ol ogurlyk, jümürlik adam öldürip ýörenem ýok oň içinde. Ol neme ýaly Meksikadaky ýaly ýa beýleki Wenesueladaky ýaly beýdip ýörenlerem ýok. Jenaýat işem kän däl Türkmenistanyň içinde. O 100 müňden geçer ýaly adam sany. Gorkuzmak üçin gorkuzmak üçin ýa o gorkuzanlaram hiç. Ýa önümçilik şolar işledenok. Olar ýalak nemäň aşagynda önümçilik işläp bilenokda. Hukuk ýerde önümçilik işläp bilýän däldir Ogulnur. Nähili şert döredildi? Ýa ilki bilen bir hukuk döwleti diýlen bir düşünje golaýlamalydyr. Şo ýok ýerde önümçilik işläp bilmeýär. Halkyň göçüp gaýdýan, ýa terk edýän sebäplerem şol, hukuk ýok şo taýda. Şoň üçin. O milisiýa kän, polisiýa kän, KGB-sy kän, prokurory kän bolýar ýöne adamlar gorkýar. Ine. Çagalarymyzyň dokumenti ýok diýmäle gorkýarlar. Biz eşidemzok, çagalarymyzyň dokumenti ýok diýip, o ekrana çykyp gygyryp ýören türkmeni görüpmidiň? Ha? Ogulnur. O çaga jogap berýändirem öýdenok. Bu milletem gaty geň bolýar. Adam dogulsa näme üçin dokumenti bolmasyn oň? Ejesiniňki, kakasynyňky nirede ne ýaşaýanam bolsa tapawudy ýok. Reňkiniň, milletiniň, dininiň tapawudy ýok. Çaga doguldymy, şoňa bermeli hökman dokument. Bolaýmaly. Ýok, neme hemme döwletlerde beýle däl. Amerikada dogulsa şeýle bolup bilýändir, bolýun ýöne Türkiýede beýle däl. Enesiniň atasynyň dokumenti ýok bolsa, olara da bir geçiji bir zat berýändirler ony, ýöne watandaş ýa neme bolýan däldir. Ýok, Türkmenistanyň içinde diýýän. Çaga doguldymy, soň milletine hiç zadyna garamazdan ejesi kakasy pasportyny ýitirdi, ýakdy, ýok etdi, suw akdy, çagaň dokumenti bolmaly. Hawa. Zagsda o çaga doguldymy? Dogulan çaga ine planyw planywadan şu şu agramdaky çaga doguldy diýip hemme informasiýa berilýär zagsda nemesi durýar spisegi. Her gün agşam dogulan çagalaň ertir irden zapis neme edýärler? Neme swodka geçýärler. Näçe sany raddom bar bolsa barysy obl neme oblano neme näme diýilýär oňa? Obl zdrawa jaň edýärler. Obl zdrawam ýokaryk Minzdrawa jaň edýär. Her gün swodka berip durýarlar. Näçe çaga öldi, öleni, diri galany, öleni, şoň ýaly dogulany hemme zady berýärler. Neme ony ol ýaňky sen ýurduň içindäki nemäni aýdýaňda. O-da beýle bolmaly däl. Wagt 21-nji asyr. Ony ýaňky bilgisaýara bazy danna girýäň. O kadar. Ýok o taýda bilgisaýar ýok o taýda Sapar aga bilgisaýar. Henizem kagyzda gidýär olarda. A olar gidýär olaryň nemesde ýöne bolmaly zady aýdýan men. Wah. Hawa. Hawa nirde ýaşap ýörler? Biz-ä 21-nji asyrda ýaşaýas Sapar aga, o kosmosa uçjak bolup ýörüs. Uçup ýör millet, bilet alyp. Olaň nirde ýaşaýanyny biljek däl men. Ya ýene özüm elim şu zatlar Ogulnur gaty elementarny zatlar da. Ýa gürrüňini etmäge deger ýalagym zat däl-de. Şeýle ýa bu tawoý nemede ýaşap ýören ýerimizde. O adamlaň, ynsanlaň başga-başga problemalary bolmaly-da. Ýa gelejek barada, ösüş barada, galkynyş barada ýene-de ýa 10 ýyldan, 20 ýyldan, 30 ýyldan näme boljak, şoň ýa ýollaryny, nemelerini bilimleri, bilimleri ösdürmek barada. Ne bir zat aýdyp bereýin Sapar aga. Ine şu taýda mekdepler bar, çagalar mekdebi. Ine neme aprel aýynda nämä gidýär çagalar? 6-njy, 7-nji klas çagalar ýaňky tehnologiýadan Ýaponiýa nämä gidýärler? 2 hepdelik, bir hepdelik, 10 günlük nämä gidýärler? Wystawka. Hawa, şoňa gidýärler. Onuň şo taýda neme, çagalar wystawka däl-de, ýörite çagalary okuw programmasyna girizilen Ýaponiýa gidýärler, şo ýerdäki zawod, fabrikleriň tehnologiýasynyň işleýşini, önümleriň öndürilişini, cyfrowoý ýaňky ähli zady, enjamlary, hemme zady öwrenmek üçin şol çagalaryň baryp öz gözleri bilen görer ýaly Ýaponiýa gidip barýar, mekdebiň çagalary gidip barýar. Bir programmanyň içindäki zat şol. Bir predmet, hmm. program, mekdebiň programmasyndaky bar zat şol. Şo ýaşa ýeten çagalar mekdebiň mugallymlary bilen, ýaňky e, e, bir iki sany mugallym, bir 15 sany çaga. Biletin zadyny enesi atasy tölär, ýöne ýöne şolar gidip barýar. Şolar ýaly programmalar bar. Ene şolar ýaly zatlar pra, pra, nimäni öňe tutmaly, göz öňüne tutmalylar. Türkmenistan çagalaryň biz pasportynyň, dokumentiniň ugrunda ulaşyp ýörüs. Näçinji asyr ol? Ol, ol oblastdan bu oblasta gidibem bilenoklar diýýär. Ýöne sen Ýaponiýa, Amerikadan Ýaponiýa gürrüň edýär. Ol. Hmm. Olar näçinji asyrda ýaşap ýör? 19-njy asyr, 18-nji asyr dagy bolmaly. Ýöne diýme, men pikirimçe buň sebäplerini. Biz öwrenmämiz gerek. Bolýar. Näme üçin şular ýalak elementar neme çözüm tapanok. Bulaň arkasynda meň pikirimçe eýeleri rugsat berenok. Ors. Men birinji kelläme gelýän neme şulaň eýeleri şu zatlara rugsat berenok. Sen halkyň bilen işiň bolmasyn, ol taşla diýýär. Ilgilenme diýýär. Meň kelläme gelýän şol. Başga nemesi bar bolsa özleri çykyp aýtmaly-da. O biziňki ýalňyş diýýändigiňiz. Orsam ine ertir bir bilmedim 5 aýdan 3 aýdan ýaňky Abramslar ýaňky barýan nemesine pul goýup ýörenler bar. Hmm. O on birini ýarymy urup bilerler, onuň sany kän. 300-e 400-e ýeter. Entägem köpeler. Pulam ýetmeýän, neme etmeýän. Indi oň mynjyradýar şolar şolar. Ýeke olaram däl, içinden özem neme edýär-de. Bular Türkmenistana bilmedim. Şu gaçybatalga taýynlyk görýärlermi, başga zada taýynlyk görýärlermi, men bilemok. Ýöne bulaň eýelerem-ä indi Dynýar, basym pellehana gelýär. Ýöne biz ýalňyşýan bolsak, çykyp düşündirip aýdyp bermeli. Biz ine şu sebäpler boýunça halky yzyna alyp bilemzok, ýa şu sebäpler boýunça dokument berip bilemzok. Ýöne ol dokument berseler hemmejesi yzyna gaýtjak bolup dyzap duranam ýok bolmagy mümkin. Onam doly bilemzok-da. Ýöne şolaň durmuşynyň ýeňlejegini, ýagny şol çagalaň gününiň ýeňleşjekdigini, bir adam ýalak ýaşap biljeklerini yzyna gitse-de, galsa-da bir dokument, bu kiçijik bir zat-a. Indi şo ýagşylygy sen öz illeşiňe sen bular ýabanjam däl, şo taýyň watandaş-a. Şoňa şuny näme üçin edenoklar? Uly zat däl, ýöne çözülmesiz neme-de däl. Ýöne ilki bilen bize ýöne sebäbini aýtsa-da düşünip biljek-dä. Idili sebäbi bar bolsa. Hmm. Ýöne aýdyp bilinmeýän sebäp bolmaly-da. O-da meň pikirimçe ýa şu ors rugsat berenok. Ony aýdyp bilmediler. Aýdyp bilenok. Sebäbi şoň aşagynda eýeleri şolar. O daşyndaky ilçihanalar hem şolaryň filialy bolmaly. Biz şeýdip düşünmeli. Ýa aýdyp bilmeýän bolsa. Ha ýeňiljek neme bir ýa obýektiwny neme sebäbi bar bolsa çykyp aýtsynlar. Biri aýtsyn, haýsam bolsa. Ikisi aýtsyn. Birine gürrüň bersinler. Bu metody kän-ä bu ýa gündeme çykarma. Bu Arkadag diýip gygyryp ýörsüň. Oňa wagt tapýaňyz. O Türkmenistanyň gününi diýip myhman çagyryp palaw bişirip berip ýörsüňiz. Ony başarýaňyz. Şo palaw iýmäle gelenleň arasynda biri aýdyp bilýär. Çagalarymyz şuny alap görün näme çözüp bileňzok. Illeşler diýip. Ýa-da şuny alak problemasy bar bize biziň çözüp bilen nemämizden agyr diýip aýtmaly bir ýerde. Bularam adam-a. O agzyndan çörek iýen bolmaly. Bularyňam çagalary bar. Çuwalary bardyr. O çagalaram şu watanyň, şularyň hyzmat edýän watanynyň gelejegi. Bu da azam däl. 50-60 müň, 100 müň çaga uly zatdyr. O şony näme üçin ýa türkmen establishment diýýärler, ne ýokary nemesindäki wezipeli wezipesizi. O iň bolmanda şu ilçihanalar işläp ýöreniň o aýaly, çagasy, maşgalasam bar-da. O Düşen şolaň içinde adam ýok. Bir adam süýde ben demesi ýok içinde. Olaram bir sowatly adamlar hemmesi bu maşgalalar. Men ne kelläme neme gelýän ýeri şo taýy. Güzel şunça adamyň içinde bir adam ýytly, adam reňkli diýeýin-de. Biri çykmaz bular. On 20 müň adam. O siz reňkiňizi belli ediň. Akmy, gyzylmy, adammy? Nähili neme diňledik? Ne mesele ne şu bir üstün batyrar ýalak mesele de däl. Bir adam, bäş adam bolsa o da däl. Ullakan global ýa Türkmenistan ýalak indi döwlet üçin bu global gaty uly mesele de. Ýer ýerinden oýnadylmaly mesele, ýöne mesele. Biriniň sesi çykanok. Bular nähili adam? Ýöne çagasy pasportsyz enäň o taýdaky öýüne baryp pul diläp bilýärler, gorkuzyp bilýärler. Oňa akyllary ýetýär. Men käbir nemelerde ýa gaty geň görýän. Ol men ýa uzagrak bolup bir çykyp gaýdanymy düşünemok. Bil sesini çykarman ýörenler bar da. Olara da gaty geň görýän. Ýa. Bular ekrana çykyp aýdyp bilenoklar, bir-biriniň ýanynda bolsa zeýrenişýärler, aglaýarlar bir-birine. O gapdalyňdaky kömek etmez-ä sen o gündeme getirmeseň, aýtmasaň. Bunu bir bütün bütün Türkmenistanyň içi, bütün ähli ilat bilmese bolmaz-a. Hemmeler bilmeli. Ondan dünýä seredip dur, onuň ýaňky sizi ikinji, üçünji sortly adam hasap edýärler diýýär. Bu şeýle özüňi şeýle alyp barýan bolsaň, sizi şeýle hasap ederler. Başgaça hasap etmeýärler diýip. Adam öz mertebesini özi saklamalydyr. Dogry. Goramalydyr. Dogry. Ha bolýa. Oho. Ýene goý. Bulara nyrh kes. Telefon edýän maňa. Hä. Ha şu taýdan boldy däliň. Bolýa, bolýa, bolýa. Bolýa. Sag boluň. Sag boluň watandaşlar.